Assalamu alaikum mehriban tomoşaşlar. Nebun Arazwa ýaganın toğut geleceğinin döwletli ozoguna kemale gelen olaryň mehriban ogullary şatlyk bilen aýnan bag toy keze we toy mekanyna dowam edýär. Basymy Dowran Ury on toyun hurmatynda destan video studiýasam size höderleýär. Tomoşa edin. Dinge sen men bar bilenim şuny sen men söyünim ertir bol men gelenim amarım yok diyemo odamana yok diyeno men doya bilemo sana dinge yok amarım yok diyemo odamana yok diyeno men doya bilemo Yakın biziň aramyz, meňdeş arzularymyz. İkimiz bile bolsak, jogapsyz kalmaz soralarymyz. Al meni ýüregiňe sal meni goraýyn, sen meni gysgan. Birden sen ýüregiň gyssa, eýlenme ýanyma gyssan. Ömrüm kitap bolsa, her sahypasynda sen diňesen. Sana bir söz diýmeli bolsa, amaramy ýok diýemo, odamana ýok diýeno, meni doýa bilemok. Sana diňe ýok, amaramy ýok diýemo, odamana ýok diýeno, men doýa bilemok. Sarbaltorum, owadan ýaşan. Dinge sen men bar bilenim şuny sen men söyünim ertir bol men gelenim. Bravo, El Sarpyaz.
Şuadin gımıtsız Gavradağ İçi dolup oturganın Men görümük beyle bamın Bilyendinge yuğut yalın çeynemen Nira gitsek dinlemen Deysem geleceğin tirleye Ilgın yerden bilmeyen Sen bolsa iyiden kinlene Bir zada başa koymadım ya ti Sunyalısı yok Diyen görseler görü bile kati Beter koyagdı Şuadin koyagdı Beni in koyagdı Sana ardu buyagdı İş yok niyada oturuyorum önüne Prada'm Verdiğimi Pablo Şunu deyin bardadım İş yok niyada oturuyorum önüne Prada'm Verdiğimi